Ýa-da sözlerim gel dinle koşun. Yalan sözün bilen vurdun karşıma koşun. Her yalanın meňdeýe düşmanyň tygyny. Mert bolup söýgüň bilen gaýtarmadın ýyzyny. Yalanyň kapanmy bilýänmi gözüm kapanny. Bolle daýda yalana ýüregim ýapynny. Ýa-da tutunny gel gowsy ýakynny. Ya meni yalana baglamak sen hakyňmy? Ýok, sen sözüň çyny. Ol gözüm ody alanyp durun görküňe. Söýmänim gowy bordy, söýdümem sansyk ýaly ilen kem ýerim badymy. Özüňkini ýad edip özledin ýat adamy. Indi sen yalanyň üçin söýüp bilmez ýürek. Sen bilen geçen pursatlaryň bary biderek. Nädip baglap bilen bu söýgümi yalany. Derdine düşünýän men ýaly yanany. Yalan alan o aňyny yalan bolan sen wadalan. Gelle gör bu kalbymy dert çekmekden ýadamyn. Näden isten yalandan mana hemmesi ýad olan. Yalana baglanan, yalana yanan, yalan alan